Gynansam, ýagdaýyňyz erbetleşýär. Gynansam. Ýöne bir siziň çykalgyňyz bar. Indi bu akmak nadanyň kellesine gelýän zadyny gör. Gün-günden ýagdaýlar kynlaşyp otyr. Biz size şo zatlary aýtmak gerekdä özüňizem şo zatlara şaýat. Bu akmak nadana eý sen düşün sen äle. Kim özüne çykyp men döşüne urup otwetstwnost alyp bildi? Ýa iki sany garrymy o taýda? Soňy ýok şu zatlaň. Gerdeniňde, goluňda güýç barka işlärsiň. Elbetde, gazanarsyň. Çagaňam eklärsiň, maşgalaňam saklarsyň, garrylaňa-da seredersiň. Türkmençilikde bu zatlar hökman edilip gelinýän bir däp-dessurymyz. Ondan çykma ýok. Ýöne özüň garraňda sen kime gerek? Tankytlamakdan başga hiç zat oňaranaklar. Kime gerek biz? Özümizden başga hiç kime gerek däl. Halk bu tomaşadan irdi. Halk başga tomaşa garaşyp otyr. Hwatit, boldy indi. Stop.